Hemen salam. Köpüňiz uje bilýäňiz näme sebäpden abzor çykmadygyny. Pataçylyk boldy. Her bir adam başına gelýän zat, elimizden gelýän zat bir dowa dile etmek. Hem ötön geçen nemeden yatan yerler ýagty bolsun, jaýlar jennetden bolsun. Başlanýan abzora. Bugun abzorda Camry 2007 3.5 motor XL komplektasiýasy ýürüýte haýyşda eden oglanlar üçin. Russiýada we öňkü SSR-e giren döwletleriň içinde bu maşin Camry'nin 40-njy kuzowy diýip tanylýar. Sarakovka diýendirler. Kazakstanda, Özbekistanda, Russiýada. Biziň ýurdumyzda bolsa öküz kelle. Bu kuzovda Toyota kompaniýasy 2006-njy ýyldan 2011-nji ýyla çenini çykaranlar. 2009-da restyling edildi. Bular restyling edilmedikdir. 2010'lar, 2011'ler uje restyling gelendir. Farajyklar da atlar ütgendir. Hemem XL komplektasiýasyna start stop gelendir. Bärde bolsa start stop ýok. Arada biz öküz kellen S-klasyny abzor etdik gara. Şo taýda da aýdypdym, bärde de aýdyp geçeýin. Aýdyp geçäniň sebäbi bu abzor görjek adam, ol abzor görmän biler. Şoň üçin hökman suratda aýtmaly. Näme üçin maşina biziň ýurdumyzda öküz kelle diýilýär? Şoň mordo sebäpli. Serediň mordosyna, öňüne serediň. Mundan öň bize Samsung Camry geldi, Lisic geldi, Babuch geldi, Dut Camry geldi. Şolaň öňü hemmesi bir hil näjinje edilendir. Inçe. A bärde bolsa daýo guruby. Göräňizmi? Şo sebäpden hem öküz kelle diýilýär. Käbirlerde doňuz kelle de diýendirler. Şol öňüniň mordosy sebäpli. Ýawan doňuz gözüňe geldi. Şoň burnu näkile bärde şoň ýa-da öküziň kellesi daýo bolýar. Şo sebäpden öküz kelle, doňuz kelle diýilýär. Hökman suratda kommentariýa ýazyň, siziň şäheriňizde, welaýatyňyzda şu maşynyň lakamy näme? Doňuz kellemi ýa öküz kellemi? Karabul Camry diýenem we Titanic Camry diýenem we. Oňam sebäbi näme? 2007-8 Titanic Avalonlar çykdy. Bilýärmi? Avalonlar biz Titanic Avalon diýerdik. Onuň bulara deňgille ikisi. Onuň muňla Titanic Camry, Karabul Camry diýenlerem bar, ýöne gaty az. Siz şoň ýalaşdyňyzmy şolara Titanic Camry, Karabul Camry diýilenni? Hökman suratda ýazyn kommentariýada. Maşynyň daşwid bar daýdamyzda. Daşwidine hiç bir pretenziyamy ýok oglanlar. Nadyožnylygy, berkligi, oňa da hiç bir pretenziýa ýok. Özüni gowy rekomendaw etdi maşyn. Ähli apdallaýyn, ähli ýere de bolýar, owa da bolýar, şähere de bolýar, kreye de bolýar, dalnyola da bolýar. Ähli apdallaýyn universal maşyn. Bu videoda men diňe öwjek gel maşyny minus ýerlerini nam aýdyp berjek. Minus ýerlerini uje köp berde aýtdym tede, belki ýadyňyza düşýändir. Salona geçenmide birinji ile minusyny aýdaýyn oglanlar. Öküz kelleleň Titanic Avalon'un 2010 çennisinde ve Lexus'un 2008-2010 aralığında şurada tarpeda minus. Şun tarpedası çalsaýlan ýa. Meň maşynda edil şoňalak gaty aýap saklayan ıssy düşdügi reska üstüne keç atylýar ýöne hemme wagt kömegden ol. Hökman suratda parkovkada oýunda keçecik bolýar. Zaşitni şol hökman ulanmaly. Ýöne şonda da daýlan ýa. Şolong şu tarpedasynyň kaçysy gaty biderek edilen. Dut Camry, Dut Avalon gaty gowy. Bärde bolsa şu eliň ýyzy galýar, çydylýar. Bu da biziň ýurdumyzda gatyra da saro. Assy gazdyryp ýak gelýär bärde tarpeda uly. Material, başga materialdan eden oturur, has gowalardy. Elbetde uje kompaniýa bu zatlary bilýänler. Sebäbi soňky Camry'larda müňýalak mesele bolmady. Imni şularda boldy, Lexus'da boldy we Titanic Avalon'da şolong tarpedasynyň meselesi boldy. Salon elbetde mebel gelýär olanlar. XL komplektasiýada lük çağışmaz ba, klimat kontrolmydan badyr. Şolong şu klimatyny owadan gören serdin akuratynca. Bärde açardyr. 2010-11'lerde start-stop gelýändir. XL komplektasiýasyna. Bu da XL ýöne bu
6 ay. Berde şungalçık akır şukur salınyanca yer. Berde barda çok uluy. Şu maşin başta çıkanına yardım ölçem. Baylar sürüyat da bayağı da sürüyat uluy. Burki bilen dayo. Yaşıllar sürüyat da aray kullu. Anan şov altlar maşini min körümde ben kiçidim de hayran galyadım. Ey bunun içlerine serede deyip bilen burki. Qatur üyt köşkü attı biz için. Elbette parastoyda atılıp kalıyor. Şu başta çıkanına qatur üyt köşkü attı. Sebebi babuçka dut kemre öğrenşenlik da. Aman görüp, bu ne elek berler, ne emek alat deyip fikirler. Yazma işte şu var. Sizde de bolunur. Berde şungalçık barjağış, udobnu. Berde de şeyle zat koyulyan. Berde podstakanik hem zat udobnu. Şun mebilinin başka renkte gelyenler badır. Her iki renkte gelyenler. Mulçurulu olanlar berde de hem zat kontrol et bolya. Cruise control ba. Karopkas bulan Tiptronic gelye. Köpüňizde bilýäňiz, öňkü videolarda da aýtdym, Tiptronic bilen avtomatyň tapawdyny, bir gatur ýetkeşik tapawdy ýok. Tiptronic bolanda avtomatyň ruşnoy geçirilmek mümkinçiligi bilen diýen manyny anlaýda. Berde näkelek çapşaňda ýa-da reska badaljak bolsaň ruşnoy geçirýän. Ýani mehanika ýarak bolýar, özüň sallap özüň geçirýän. Ana şo возможность бар. Bulan sideniyesi gat udobny. Особенно başta çıktı şu maşin şonu mümkün. Mümkün. Divan ýaly diýip sebä dut kemrenki baby çıkanke dilmiň ýaly udobny däl da. Hemme de sallap bolýar, her hile sideniýan isleýişiň ýaly. Hemme de ba, edil Lexuslar ýaly. Eski sideniýalar gat udobny bolanlar. Elbette zavatskoy setka gelýänler ýöne setka çıkan ok. Şuňalyk özüň çykarýan. Şey diýip çık. Uğrajaň, şey diýip çym ýapýan. Setka avtomat del rучной. Ana bir minusu avtomat olan has gowalardy. Ýa-ni aýtdym, krede bolýar diýip. Bu maşinle men aşkada gördüm. Nukus kelede. Ýa-ni opşam oturmak udobny, normal. Edil bersin oturma o diýen udobny däller. Şu ortada otursaň, biraz uzyrak bolsaň meň ýaly aýaň şeýle bolup bilýär. Atak berde oturup gitmek udobny. Edil bu maşinga kojasy görýäňiz, arasaja hiç ýylda çok bärine bir sökülen ýeri bar, o da tikilden sökülüpdir, tiktirip bolýar da mesele ýok. Atak sizenelary, opşam salonyň ýagdaýda tarapda taklanan. Bärde şungalçyk padушка, podstakanik. Owada, çölede, gumada hem merik bolýan maşina bu. Hem zapçasty bolmeny arzan. Edil beýdisem gator arzan zatda ýöne serideňde deňeşdireňde zapçasty arzan. Dut kemri babyçka mydam arzan. Bularam edil şoňalyk çalakçylyk tapawdy diýdi. Imna şular XL-de bardyr. Elek komplektatsiýada ýokdur. Konditsioner ýerine üflüýär. Imna XL komplektatsiýada elänir. Bulan prostoy komplektatsiýa tammadyr. Ledikçe mungal XL tamma S tamma. Ýani S-klasyna uja obzor etdik. Bu XL'si L'sini ham obzor eder. Olar prostoy mata salon ýa-da lüksüz jodatçy ýöne şo L'laň ham lüksli gelýäni bar. Bir gerek men size maşinalarda görkezdim. Snejkady prostoy mata salon, klima sat ýok, ýöne lüks bar. Ana oňal variantamadyr. Olar обычно заказной bolýar. Aňarda näme Amerikada satyn alanlaryna заказной diýip zakaz edýärler. Ondan soň şolar gelýär. Az ýöne edil hemmesi däl. Обычно L $500 dolary maksimal arzan edilen bolýar. L komplektatsiýa. Bagajnik, ullokan bagajnik we olanlar serediň nähil uly. Özüňiz görüň. Men häzir litrini aşakdan ýazjak, näçe litrligini. Görýän näl ul bagajnik arasaja taklanan. Görelim nähil aşaklary. Zapaska. Opşam arasa eretler. Maşinin bagajnygy uly giň üstten zadyň çykýar da şörik. Iň esasy dinne motor. Elbette gidravlika ba ulanır, gallardyň özü gallar ya. 3,5 motor. Iň esasy şu. Şurada şu plus 3,5lygy. 9 kelle alsaňyz
başarsanız, возможностьňyz bolsa 3,5 alyň, gaty goýýar 3,5. Hemem şolon kuzosy yeňil elýär. Edil çapşaýan ýagdaýynda Lexus am alýa, sebäbem bulan kuzosy yeňil, motor şol urdat 3,5-lyk. Avalon'un 3,5-lyk motoram, Öküskelläň 3,5-lyk motoram, Lexus'un 3,5-lyk motoram şol urdat. Sebäbi Lexus Toyota'nky. Aýratyn kompaniýa derler. Lexus Toyota'nky. Lexus'un özü asly şu Toyota'nın premiumy. Misal üçin budjetli variant, ana da gymmat variant. Şol bir injenerler dara, ýöne biri ardan variantyn çykarýar, eýlekdi gymmadrak variantdy. Şoň üçin ikisiniň zapçaçlary hem deňdir. Lexus'u sökseňiz, içinde bir giden zat Toyota'nın zapçaçy. Men ýagy çalşam gördüm, sök gelir şeydip motorun filtrini ayıranlarına şu tayda daşınlam içinde Toyota diýip ýazypdyr. Şo zatçaç. Yine bir zatçyny görkezemde içinde elektronikasyna serdemde Toyota ýazypdyr. Köp zady Lexus'un Toyota'nın zatlary. Zawod goşoň alyp gelýän. Biziň ýurdumyzda bular 3 motorda geldi. 3,5-lyk şuňalyk, 2,5-lyk ve 2,4'lük. 2,4'lükler halicidir. Asnavnoy haliciler geldi. 2,4'lük kredilik gelinenler. Ve Amerikankada var. 2,4'lük Amerikankada var. Men öz dostum da var. Amerikadan gelen şol kredilmedik. Ýöne 2,4'lük. Ana olaram ba, ýöne olar az. Çıkarlarına bulan 2'lik motorda çıkarlanan ba, ýöne biziň ýurdumyzda ýok. Men görmedim. Siz gören olsaňyz okma, suratda kommentariýa ýazan. 3,5'lyk motor, 270 atyn güýji, 0-dan 100'e 8 sekund primerna. Häzir onan barlak görürse, maşynyň çykanyny esli jawap dolly, ýöne şol at güýjüni motor saklap durma. Onu häzir biz görürüz. Käbir adam 3,5'lyk motor gowy däl, Vanus SSC eýle beýle diýenler bar. Men özüm 3,5'lyk motor sürüp gör, meniň täklitçi ol problema gawat gelmedi. Ýöne men ustalar bilen gyzyklanyp gördüm, soradym da Vanus näme şu SSC diýerler, näme eýle. Bir zat da maşyny gowy saklamasaň hemme adam SSC diýdiňe Vanus däl. Motor ýağ guýoňda 6,5 litr guýýas. Ondan soň gowy ýağ guýýas, wagty-wagtyna çalyşyp durýas. Her 5.000-den ýağ çalşýan we gowy ýağ guýýan. Bärde 3,5-lyk motor. Hökman suratda 95 benzin, hökman suratda gowy ýağ, hökman suratda hemme filtrjiklaryň zatlaryny wagty-wagtyna çalyşyp durýan. Ýağnam biraz köp guýlanyň sebäbi ýanky Vanus ses etmedi. Vanus ses etmedi. Birinci bilen etmez adyňyz. Gowy ýağ guýmaly. Wagtynda çalşmaly. 95 benzin hökman suratda. Şonu etseňiz Vanusyňyz siziň gaty köp wagta gider. Most hiç wagtam döwürmez, hiç wagtam ses etmez. Açaracağız. Motorda lişne ses yok. Vanus ses eden ok. Vanus ses edenine şarr etkilerine bir hile zıncır bulaşanyalar. Şonyalarlar böyle. Anonla. Esası adiyatımızdan çıkaramızdan kovsuzluk. Remendak gaz. Böyle hadavoy zaten ne gerek ki? Lu yapayım. Ses silmez yani. Maşın hadavoy eröttel. Yürüyüşem eröttel. Oh, 3,5'lyň güýjüsi. Bu ýere motorda hiç mesele yok. Karobkan çalşysy o da gowy. Motor karobkasy gowken maşynyň. Birinji ölenin sermeli atlaň bir ol. Degim näme häzir men eýesinden sorajak. Siz gyzykdanýaňyz da men edil plan ýerde ýitdirne şöýür näme diýip o diýen gowy azat etip bilemok ýöne bir erwetdigim bolsa bilip bilýän hatta bilip bilemokdur. Indi ne bolan 60 barlalyň. Maşynyň görüşine sözde oglanar. Motor karobka gowy. Özüňiz gördüňiz. Opşam 3,5 öküz kelle goýýar ýaly. Mesele yok görüşine. Şular çapşaýan ýagdaýynda
Ýa-ni aýtdym, Lexus'y onuň öz ýyly bilen deňdir. Avalony olar alýan bolmaly. Sebäbi kuzo ýeňil. Emne kuzoň ýeňil bolan sebäpli. Atak şol burda motorlardy. Ýöne olar mundan ýumşak. Lexus'um ýumşak. Lexus has komfortly. Titanic avalony mundan ýumşak. Titanic avalony mundan has komfortlydyr. Lexus hemmesinden beter komfortly. Öz maşynyň öwä diýeni men ol hakykat. Lexus'un bolmasam şeýlede. Öküz kelläni gowaran gatken fanatlar var. Meňe magdalamyň içinde hökma suratda ýazyň, like, kommentary goýun oglanlar. Nesip bolsa inni yzy nabzorlar çykar, maşinler üşüp gitdi. Hemmesine söz berdim. Sizin isleýişiňiz ýarak, sizin isleýän maşinaňyzyň hemmesi var şu abzorlaryň içinde nesip bolsa. Maşin gowy, söz ýok. Maşgal üçinem diýilýän maşin. Hemen bahasy bolmen arzan. Bolmen arzan edilädir men arzanjak diýip biljekler ýöne bolmen arzan $10.000 çenli gowy öküz kelle alyp bolýar. Gaty gowy öküz kelle alyp bolýar XL. Prastoýlaryny 7.000 öde alyp bolýar, 6.000 öde alyp bolýar. Endi gözläp tapmalylar. Men gelen wagtlam Corolla we öküz kelle gözläpdim. Gatken öküz kelle gördüm. Ondan bir sanak prastoýja öküz kelle gördüm. $6.500 diýdi. Menem $6.000 soradym. Prastoýja gara öküz kelle 100.000 probek geçen 2010-my kaýyly ýa 10 ýa 11. Ýaman allasyn belli. Soň aljagym bildi. Men aljagym bildi. Bollu el urşatsa 6.5 diýen men 6 diýen 6.200 soňra urmaly. Bolýa men bir maslahatlaşaýyn zat diýdi. Eýin allasyn ölüp barýan bil 7.5 bolsa berjekdi. Ýok, o näme dälim o sen diýip. Almanyň gaýtdy. İki çeyrek öýüne var şeýle soda gaýdypdy ýadmyş. Belki şu wagt sen görýänsiň. Ýa-ni şol 6.000 diýem, 6.5 diýdi soňra ýok, ona da berjek. Zat şeýle galy belki intam satlan däl, o bakar. Kim alsyn prastoy. Men özüm aljak. Yol tutuculugy maşynyň gowy, ýöreýişi gowy, turmuş tutuculugy hem gowy. ABS sistemi elbette bar. Toyota'nın özüňiz bilýäňiz awlanlar. Nadýojnalygy bilen bizi özüne söýdirdi. Hemem amatlylygy bilen elbette birinji bilen baha amatly bolmaly, ikinji bilen nadýojny bolmaly. Ya birinji bilen nadýojny bolup ikinji bilen amatly bolmaly. Aýdyň söz. Her adam üçin her hilekde. Bir adam üçin esasat arzan bolmaly, bir adam üçin esasat nadýojny bolmaly. Bir adam üçin esasat ikisem bolmaly diýip men lastiçkam dur berdi. Abzor goýunyňda ýarar diýip pikir edýän. Mene gören öküz kellen dogry maýdy. Ýöne şu wagt men Toyota sürýänmiş maşyn billerýär. Lexus'dan geçýän muňa billerýär Toyota sürýän. Imini basaňda ýöreýişi gowy mesele ýok. Lexus ýalýar. Onuň has çaltma adam alyp biler. Ýöne komfort ýagdaýyna seredeňde men Lexus sürýän billerýär da bärde biraz uja men PSA-da geçen billerýär. Ýöne men Titanic Avalon süremde ken tapawdyn bildirmedi. 1% adajyk tapawt bildirdi geçenmi. Atak gözüň ýumyp bir geçseň belki bildirmediligi mahmal. Bu diýjek bolýan adam näme? Titanic Avalon has komfortly mundan. Ýöne ikisiniň bahasy paşdy bir zat. Bahada gatken tapawt etmez. Titanic Avalonyň ýyldyň täzesi elbetde gymmadrak bolar. Ýöne edil ýyly şuň bilen deňeşdireňde ol has komfortlyrak. Ýöne bir zat men 2009 türk gördüm Titanic. Könülüni türk görmedim. Könülüni hem türk görür ve 2011-12 var bir tanşowlarynda baklajan renk basmış onu abzor aldyk. Olunu hökman suratda like, kommentary ve agza bolun kanala. Sebäbi size gaty gyzykly kontentler garaşar. Basym biz ideýalam aýdyp bereýin, onu da başgalar urlap geçiräýmesin. Basym biz şolon komplektasiýasy bardy, aýratyn wiza çekeriz, motor bardy, aýratyn wiza çekeriz. Her hil motorlar deňeşdirer, her hil ýaglar deňeşdirer. Opşam gaty gyzykly bolar diýip pikir edýän size. Hökman suratda şoňça like, kommentary dostlaryň bilen paýlaşyň. Köpöleliň de 100.000 ýeteliň reska. Maşynyň motory işläp dur. Sesini özüňiz eşitdeňiz. Artykmy ses ýok, obычный motoryň öz sesi. Şu wagt konditsioner öçürdüm. Ina konditsioner sesini görýänmi?
Hiç lişni sesi yok, motorun öz sesi. Opşam aydanda öküz kelle öz bakımına degen maşin. Go maşin bizde gaty populярny boldy. Özüňem görýänsiňiz şäherde gatyken her kim go görüp durýar. Minuslaryny indi siz aýdyň. Men ýanky bilýänje minusumy aýtdym. Galanam ussuglanlar zatlar görýär meni. Siz ýazyň, şu öküz kelleleň nämeler problemi bolýar? Size barýandylar. Näme meselesi boldy? Ol bul. Ýene bir zat, şuň farasynyň ýüzü saralýar. Ona men size öňkü videolarda aýdypdym. Käwagt şon 100 ýaşyny polirovka etýän o ýalpylap, şonu etdirip durmaly. Indi en gyzykly ýeri maşynyň bahasy. Edil bu maşynyň bahasy 8100 dolar. Kommentariýa ýazyň, bahasyna degem degen okmy ýokma suratda. Maşynyň ýagdaýyny gördüňiz. Motor karobka gowy. Maşynyň degimi ýok. Hemme aýrabaklar hem ýerinde, ýani esine soradym da men aýrabak insan bermedim, aýrabak çarapdy ýani näler? Hiç aýrabak çykmadykdyr. Aýrabak kaçan çykýar, kaçan agyr degim bolanlar. Ýa-da şo daçyga göndegýär, şonda çykýar. Значит, berde näme? Çalykçylyk çydyk-pydyk bolup biler. O da degim hasaplanan. Aýrabak çykmasa degim hasaplanýan däldir. Ana şuňa alap zor boldy olanlar. Men öküz kellen gowurýan, maşyna hiç pretenziyam ýok. Ýanky aýdan minuslamdan başga elbetde. Ýöne uje näme? Bize ihtiyaja wagtda näher hyzmat edip ber, sürüp ber. Kredip işläp şuňdan çöregip berenler ama iş gatnap sürüp berenler ama her kim her keledi bulanýar-da. Ýolda goýan maşina däl. Hiç ýolda duran wagtyny görem okşy maşina. Eýlek ýurtlarda da gowurýarlar da bilýäňiz, Russiýada da nähile Sarakovka diýip nähile gowurýarlar. O taýda wapşy garasyny gömüp badep sürýärler. Kim şuňa alçyk öküz kelle arzu etip beren olsa 3 çalmyk XL. Her biriňize nesip etsin. Iňe sağlam, janyňyz sag bolsun.